Merhaba dinleyiciler. Bugün erk näme diýmek, erkim nädip kämilleşdirmeli atly mowduk boýunça çykyş edeýin. Biz näme diýdik? İnsan oğlu bu dünyada bir zat bolmak isleýär. Biriňiz mysal üçin halyndan biri bolmak isleýär, biriňiz söýlen biri bolmak isleýär, biriňiz hayran galan biri bolmak isleýär, ýene biriňiz lukman bolmak isleýär, biriňiz molim bolmak isleýär. İnsan oğlu bu dünyada bir zat bolmak isleýär. Şu bolmak üçin diýdik, üç tane zat bir ara gelmenden sonra şu zat bol bilmeýär, gynansak da. Şolaryň biri ilmdir, biri erkdir, biri güýçdir. Şu üçüsi bir ara gelen halatynda siz bolu bilýäňiz. Misal üçin siz köpmen şu misaly berýärsiz misal. Şu şey diýäsem misal üçin bir türkmen palawyny bişirmek isleýän men, ýöne türkmen palawynyň ilmini bilmesem, bak misal şu ilmini bilmesem, güýjüm bar, bişiretim böyle erkim bar, o palaw bişmeýär. Näme üçin ilim ýok. Emma ilmini bilýän, ısgynym ýok, bişiretim gelýär, o palaw ýene bişmeýär. Ilmim bar, güýjüm bar, erti bişirer nedek o palaw ýene bişmeýär. Diýjek bolýar, şu erti bişireýin diýdirýän zat, ya şuur merti bişirjenge ýol açan zat şu erk bolýar. Şoň üçin biz erkimizi kämilleşdirmeli bolýar. Birinji etmeli işlemiz. Näme etmeli? Erkimizi kämilleşdirmeli. Ilim hakynda gurrun edemde, güýjümizden içeride ýaty diýdik. Indi bu erk diýen zatlar iki görnüşdir mehriban dinleyijiler. Biri umumy erk diýär, birini hususy erk diýär. Umumy erke bir ihtiýar erk diýär, sen elinde däl ol. Hususy erkede biz ihtiýar erk diýär, sen elinde. Indi bularyň prosentleri nähili bolýar? Bu umumy erk 99%, hususy erk 1%. Indi biz kämilleşdirmeli adamız şu 1%lik umumy erkin gurrun. Şu biz oda goýup beren zat şu 1%lik umumy erkdir. Şonu başarmanýyz biz. Şoňa başa göre bilmänýiz. Näme üçin? Tema şu mahal kitap okatym gelýär. O kadan ok. Näme üçin? Bir başga da güýçler bar içimizde. Indi erk näçe görnüş eken? İki görnüş. Biri umumy. Bu siziň eliňizde däldir. Hususy siziň eliňizdedir. Mesal üçin şeýle diýelim. Siz kitap okamak, indi öňüzde kitap dur. Şu kitabı gatyn açıp okamaklyk ya okamamalyk siziň 1%lik erkiňiziň edýän oýundur. Emma umumy erkde muň içine awtor gerek, kitap gerek, kitabyň kagylary üçin agaç gerek, gerek de gerek. O siziň eliňizde däl. Bizim başarmalarymyz şu taýýar bolan 99%de 1%de başarman otýuz. Galan zat taýýar, siziň eliňizde däl. Käbirler şey diýär, men başardım diýär. Ha nädip başardyň sen? Kisara sen eliňdemi? Ýok. Doğru değil mi? Tavuk bolmadyk bolsa, sığır bolmadyk bolsa, goýun bolmadyk bolsa, näme başarjakdyk biz? Olaň eti bolmasa, olaň ýumurtkasy bolmasa, olar umumy erkin içinde oturulur. Biziň için bizde däl ol. Ya mysal üçin şeýle diýär, mysal şu ta geldiňiz siz. Ya mogolim bolmasa, şu taýlary bolmasa, ülkemiz asyguda parahatçylyk bolmasa siz nädip sapak diňlejek? Indi sapak diňlemelimi? Sapak şu trenere gatnaşmalymy? Gatnaşmalylyk 1%lik meseledir. 99 siziň eliňizde däl. Men gatnaşdym. Durhaw jigin 1% etdiň sen. Galan 99 bu mümkinçiligi döreden. Hani döwletimiz nerede? Hani bu kisteratlar nerede? Hani parahatçylyk nerede? Şolar umumy erkin içinde oturanlar. Ona näçe görnüşe iki görnüş eken. Indi bu erkin kefiyetleme şeýle. Başlanışda heredin. Başlanışda insanyň psikologik merkeziň diňe bir iş etmäge ymtylmak. Men şu kitap okaýyn, bu kitap etdim, ymtylýar insan ilki bilen. Soňunda bolsa şu işin edilip ya edilmeligi bilen baglanyşyp höküm bermek arkaly saýlamagyna erk diýilýär. Şurada bir kitap bar, bu haýdy kitap okamaly ben. Indi erkin kämil erk näme diýär? Kämil erk sana dogry ýol görkezýär. Emma sen erkin kämil bolmasa, misal üçin siziň eliňizde şeýle bir zat, eliňizde tort bar, birem başga bir zat dur. Misal petrushka dur. Adam üçin haýdyp beýdalmy? Bilýäňiz, ýöne eger kämil erk bolmasa näme etjek bolýar? Torta ütdiýär, lezzet at ýokar diýär. Emma kämil erk näme diýär? Lezzeti ilkin lezzet berýär bu tort diýär, soňra eziýet berýär diýär. Soňra taýyn ýagdym. Em petrushka birazjyk ilk eziýet berer diýär. Ýöne sen näme soňra lezzet aljakdyň, bu tarafa git diýär. Kämil erk şoň üçin ine erkin edýän oýun. Indi siziň maşgala durmuşyňyz bar. Siz bu dünýäge geleňizden soňra gellik, heziletdik ýok. Bu dünýäde hezillik ýok. Haçan hezillik bar? Doğru saýlawlar edip bilen adamlara, bu dünyada bagtyar bolan adamlara hezillik bar bu dünyada. Tereden isle oku, isle maşgala, isle iş ve isle sosial pudanızda ve durmuşun ähli pursatdan siziň saýlawlaryňyzy
sizin durmuşuňyzdaki şu ideýan saýlawlaryň sizin durmuşuňyzda ykbal ketitleýändir. Näme üçin men şu oglan bilen durmuş gurmalmy? Bu oglan bilen. Ine kämillik gerek ştaýda. Dogrymy? Kämillik taňa ýol görkezýär. Näme etme kämillik näde kämilleşdir? O saýlama kedil ol. Ama hemme kim saýlaýar? Çağa da saýlaýar. Çağaň eline berdim. Häzir men siziň eliňizde bir zat aýdaýyn. Ine şuň üçin näme üçin diýeli? Bir näçe gymmatly maglumat bar diýeli. Dogrymy? Adyň näme sen? Serdar. Bir sürü gymmatly maglumat bar. Şu kitabı açýan, okuyan, mesela üçün näde täzir bolmanyň, näde tüccar bolmanyň taktikalary ýatyr. Dogrymy? Indi ştaýda bir reňgilje suw bar. Çağa gorkatdan haýkyny alar çağa şony. Suwal ýa, näme üçin o kämil erki bolan adam näme der? Analiz eder ol. Dogrymy? Diýjek bolan adam, "Ha men saýladym, suw saýladym, oň erki barmy?" Ýok, biziň gurrumyz kämil erkin gurrumgy diýendir. Demek biziň durmuşymyzda biziň bagtyar bolup bolmamagyny iň esasy kepitleýän zatlardan biri saýlawlarymyz. Saýlawlarymyz, saýlaw üçin biziň hemmerliň esasatlaryň biri näme? Insan ini terediň. Näme üçin saýlawlar gerek? Näme üçin saýlaw etmeli? Näme gerek şu saýlamak? Ini saýlam terediň. Häzir siz bir markete baraňyzda diňe suw satylýan bolsa bu taýda saýlaw gerekdir. Bu taýda erkem gerekdir. Näme üçin suwga başgalat ýok o taýda? Barardyň suw alar gaýdardyň. Emma o taýda reklam bolýar berdi. Arçalyk dur. Ýene bir suw dur. Hemme suwlar duranmal hany ştada gerek erik taňa. Gazy suwlar dur, renkli suwlar dur. Dordam suwlar dur, bir näçe suw bar. Indi insanyň zerurlyklary isleýler çäksizdir mährimanjyklaryň. Bu dünýäde insanyň zerurlyklary isleýi çäksiz. Soňy ýokmy? İnsanyň aty köp isleýi bar. Mümkinçilikleri çäkli. Şeýlemi? Mümkinçilikler çäkli. Gaçy jüýüňizde 1000 manatyňyz bar. Emma siziň isleýän wagtyňyz 10 000 manatlyk zat. Indi ştaýda size kämillik näme etmeli? Şu 1000 manady yerlikli önjeli ullanmagy ha görkezmeli. Şoň üçin ol görkezjek diýenim bilen bolma kämil erkilik bilen kämilleşdirmeli. Şoň üçin biri gelip men matematika mogalim boljak diýenim bilen biz matematika mogalim etmeýär. Sen kämilmi görmeli. Dogrymy? Şoň üçin aslında ini tereden insanyň iki tane mümkinçiligi bar mährimanjyklaryň. Bir maddi taýdan mümkinçiligi bar, bir de mani taýdan mümkinçiligi bar. Maddi taýdan mümkinçiligi bir sermaye diýilýär. Tereden şular siziň maddi taýdan mümkinçilikleriniz, hançy jübiňizde pullaryňyz, maşinlaryňyz, öýleriňiz, esbaplaryň şu size değişli esbaplaryň hemesi maddi mümkinçilikleriniz. Indi bir mani mümkinçilikleri bar. Mani mümkinçilikleri biz ömür maýat diýilýär. Indi insanyň ortalama 80 ýyllyk ömrü bar. Hemmäňizde 80 ýyl etip etsin ýa 80 ýylam kän zat aslında da. Ya azmy? 100 diýeýinmi? Näçe diýeýin? 80 bolarmy? Realny bolayly, ardy ödemez. 180 bolmuş 80. 80 ne yer bilen 80 ne bolmuş ondan sonra etjek zadyňyz ýok ondan sonra. Gynansak da. Indi terediň 80 ýyllyk ömrümiz bar. Ha, indi men ömrüm bar. Adyň näme sen? Yusuf, elinde 80 ýyllyk ömrüň bardyr. Dogrymy? Indi bu çäksiz mümkinçiliklerde bu ömür nädip ullanmaly? Dogrymy? 80 manat pulun bar. Markette üç köşük suwlar bar. Näme etme? Nädip ullanmaly? Ine biri ömür maýan, biri sermaýan. Dogry dämi? İste sermayamız, iste ömür mayamız önceli ve tığşitli ullanmak, şeyleyen bu durmuşda bagtyar bolmakdan esas maksadydyr. Indi biz saýlawlarymyzy dogry etmek üçin näme etmeli? Sermayalarymyzy, bu ömür mayamız tığşitli ve önceli ullanmaly. Önceli näme etmeli? Önceli şur etmeli. Bir okuwçy bardyr diýýärmi? Elimizde şu misaly berýändir. Bir okuwçy bardyr, bir sagatda etmeli işini 40 minutda edýändir. Bir okuwçy bardyr, bir etmeli işini 1 sagatda etmeli işini 1 sagatda edýändir. İkisem ýokary alýandyr. İkisem 5lik alýandyr. Ýöne iki okuwçy netijeli diýipler, ýöne 40 minutda ýerine getir 5lik alan okuwçy men önjeli okuwçy diýip kefitleme berýär. Başga ýerde kefitleme tapmany bilerdiňiz, niýden tapdyňyzy diýseňiz, bu men kefitlem. Şoňa önjeli diýilýär. Indi siz şunu diýseňiz. Indi men nädip önjeli ullanmaly? Bu şunu diýjek bolýar. Sen 17 ýaşyňda dile öwrenmäni. Dogrymy? 50 ýaşyňda dile öwrenmek dogrymy? Dogry. Ýöne sen ömrüňi önjeli ullanmanlarsın Yusuf diye. 17 ýaşynda etmeli işin erte goýdyňyz. Dogrymy? Ondan sonra biz näme diýäs? Şu wagt ene talaňyň ýanyna bolan şey diýän. Wagt diýän. Wagtça sen ömrüň gaýdyp gelýärdi diýän. Näme üçin önjeli ullanmady? 17 ýaşynda etmeli işin etmedik. Indi size şunu näme etjek bolýar? 17 ýaşynda, 25 ýaşynda etmedik. Zatlarymyzy biz saňa size aýdýar, edäýin diýär. Men zarym bar, zorum ýok size. Esden edin ýöne edin şonu.
Geçip var ya oyun ediyen, şu men aydandadım, sağ kulağınızdan, çep kulağınızdan, giren bolsaň. Men de günüm kıyın, sizin de günüm kıyın. Şoň üçin gayrat etdiň, näme önjeli ullanma. Nämäni ömür maýanydy. Birim diye tığşitli ullanmaly. Tığşit ullanmak näme diýmek? Önjeli ullanmak düşündiňiz. Indi mysal üçin bir okuwçy geldi. Mogaly men kitap okuyan. Hawa kitap okanda günne näçe saat kitap okuyan jigim? 8 saat. Indi men şoň arkadan sypamalymy? Men min arkadan sypamalyk üçin sen şu 8 saatly kitap okan halatynda deňduşlaryň toy tomaşyna gitmediňmi? Ejeň bilen söhbet etmediň, ýany ýollaşyňy söhbet etdiňmi? Meni durmuşynda näçe pudak bar mehran dinlejiler? 4. Şu 4 pudagyň dine bir uğruna gidip ine men başarnykly boldum. Ine men gördüňizmi diýen adam iş pudagyny önjeli ullanny, ýöne maşgala durmuşyny, sosial pudagyny we okuw pudagyny weýran etdi. Oňa ben ol adam bagtyar bolmaýar. Men görýär şu mahal mysal üçin. Zavodlary var, fabrikalary var. Dogrudan meni maşgala durmuşyny ýykypdyr. Näme üçin? Balansda alyp gitmändir. Şunda hemmesin balansda alyp gitmeklige tygşitli ullanmak diýilýär. Önjeli ullanmak gowda. Dogry, mysal üçin şu mahal mysal üçin siz käbiriňiz bardyr. Men öwrenjek diýip 8 saatlap kitap okap, dostlarlaryňyz bilen joralaryňyzdan söhbet etmeýän bolsaňyz. Doğru değil mi? Yani yollaşınız ahmal ediyen mi olsanız? Sen düşünen yok mu? Men pul kazanıp böyle deyip, o yani yollaşının 30-40 yıllık ömrünü kül etmek gerek değil. Balanslı alıp gitmeli. Çünkü 24 saat yetik size. 24 saat 8 saatini yatın. Kâbirler 6 diyendir. Yok, mesela 8 saat yatın yani. 8 saatini yukarı mektepte okuyan mı olsanız? Ya da esker olsanız kulluğunuzu edin, okuğunuzu oka. 8 saat. Kalın 8 saatini özünüz kemilleştirin. Sonra durmuş kuramıdan sonra yeni 8 saat yatarsanız, 8 saatim işe gitmeli olursanız, kalan 8 saatini sana vermeyerler. 2 saatin çağan alaya, 2 saatin yani yollaşın alaya, 2 saatin kayından alaya, alaya, sana yeni 2 saat alaya öyle. Şunun için şu her dövrün altın dövrleri vardır. Şu sizin dövrünüz altın dövrü. Şu oturarlar hemmesinin dövrü altın dövrü. Biliyor musun? Altın dövrüşülür. Siz oturarlar. Ya oynatma. Şu sizin ömrünüz, sizin yaşınızı terden gelayten, edeceğin bileğini köp aydayanlar. Mayalarımız öncelik o tığşit ullanmak için doğru ve yerlikli sayılar etip bilmek için bir de kamil erik gerek. Ona biz ne dedik? Kamil erik bize ne için gerekken doğru sayılar yerine getirmek için. Şu edilen durmuş kuramalı mı? Şu oğlanla öğlenmeli mi? Şu yukarı mektepte okamalı mı? Şu kâr sayılamalı mı? Demek için bize ne gerekken Yusuf? Kamil erik gerekken. Yoksa yalnız sayılar edip mayamı tığşitsiz ullanırsa bu dünyada betbagt olur. Yani baktiyar bolmar tipi adam qatraq ayında betbagt. Baktiyarlığın Anton terapi betbagtlyk. Şoň üçin näme etmeli bolýar? Wagtymyzy dogry, yerlikli, ömrümizden öncelik o tığşitli ullanmaly eken. Indi bolýar, men bu sizin treningine geldim. Men wagtymy erkim kamilleşdirmekde näme deýin diýip maňa sorak berdiňiz, menem size aýdýan. Birincisi mehrmançylygyň gowherlerinizi aýawly saklamaly. Bu umumydyr hemmäňizde. Şu insan diýen barlyk bar bolsa şolaryň hemmesinde 1001 san gowher ýatyr. Gowher diýmek näme diýmek? Sizin lezzet almaklaryňyzy üçin edýän bir ulgam. Muna şu gulak bir gowherdir. Bu beden merkezine değişli gowherdir. Doğru değil mi? Yardım edenizde lezzet alýandyrsınız. Doğru değil mi? Siz şol psikolog merkezinin gowherleri. Muna üçin bir komnata geldiňiz, araqsaja hemme zat parýadak boldy. Lezzet alýandyrsınız. Näme üçin? Sizin düzgün nizamlyk gowheriniz işläp dur diýmek. Käbir adamlar bilýän nädir mysal üçin? Şolatly iyi içip oturan gatym garymdyr. Näme üçin? Şonuň düzgün nizamlyk gowheri aýlantyr diýmek. Bilen okşol. Doğru değil mi? Käbirler agzynyň hapasy çykýandy, şonu bir rahat bolan gowher aýlantyr. Indi biz näme etmek? Gowherlerimiz aýawyl saklamaly. Bizim 3 merkezimiz vardı. Beden, nefis ve ruh merkezlerimiz var. Beden merkezimizin gowherleri, kulak, göz, burun, el, şulan hemmet gowher bolşy, ýaly psikolog merkezinde bir neçe gowherler var. Şolar aýawyl saklamaly bolýar. Indi bu nädip men aýawyl saklamaly? Aýawyl saklamak üçin bu hemmäňide umumydyr. Şu insan oğlunun hemmesine biz gowherlerini zaýlamaň diýersin. Gowherler nädip zaýlanýan eken? Görmek, iş almak, dağıtmak, degmek, ellemek bilen gowherler 24 ýylda bozulýan eken. Teredin beden merkezi bilen psikolog merkezinin tapawdy şudur. Häzir men şuna uly bir urgu bersem, şu elim zaýlanarmy? Moment zaýlanar. Emma bu psikolog merkezi beýle däl eken. Şu berilýän urgu 24 ýylda zaýlayan eken. Zaten aglyňdan hapasy çykýar. Hiç ta deden oga bu, ediber.
Doğru değil mi? O güz tanışart yani cüycan güz tanışmalı döwri 24 ýylda geldi bu gaýlany yani. Şoň üçin aglyňyzdan girýän zady, gulaňyzdan girýän zady. Hem zaten käbirde diýem sen sosial media bilen meşgullanyň ýöne näme äser edýäňiz? Şoňa ünüs berin. Näme dinleýäňiz, näme ýeýäňiz? Teretap boluň. Şonu gowherleňiz aýagyny saklaň. Birinji şert näme eken kamil erke? Kamilleşdirmek üçin, kamil erke eýe bolmak üçin birinji şertimiz näme eken Muhammed? Gowherlemine. Näsden gowher bar eken? Müň bir san gowher bar. Kimde insan diýen barlykda? Bu türkmen weran näme oga? Türkmen erkek hiç de yok. İnsan bir lapam bolny. Şu da insan, o da insan. Bolly. Şolaň içinde bir müň bir san gowher bar. Şu gowherler gaýlamallar. Onda şuundan maksat bir näme etmen bolýar? Aýagy saklamak üçin näme? Gulagymyzda näme giyirýär? Gözümizde näme giyirýär? Onu diýmek seredýän seriallaryňda, seredýän kinolaryňda, filmlerde seretap bolmaly bolýar. Doğru değil mi? Birinci şertimiz şu. İkinci şertimiz de zerurluklar yerlikli ve tığşitli öpçün edilmeli. Bu hususu var yani. Şimdi bu ne demek misal için? Beden merkezinin zerurluğu var. Beden merkezinin zerurluğu nedir mehribancıyla? Misal için sudur. Misal için kitap okumaklık bizim psikolog merkezinin zerurluğudur. Şimdi şunu siz yerlikli ve tığşitli öpçün. Misal için şeyle bir zat var. Benim misal için men zerurluğum şeyle bir zat var. Ben diýeli 17 ýaşynda. Men şu zerurluğumy üpçün etmedim. Misal için 17 ýaşymda men dile öwrenmedim. 50 ýaşynda dile öwrenjek bolýan. Dogrymy? Dogry. Ýöne dogry diýen zat bar, birim has dogry diýen zat bar, birim hakyky diýen zat bar, hakykat diýen zat bar. Ona birinji zerurluklamy üpçün etmeli. Zerurluklamy diýenim şu bar. Şunu deňagramna alyp gitmeli. Ýöne suw peýdalyp, ýöne suw içip otursaň binýada daýlaýan. Misal için alma peýdalymy? Hawa. Ýöne günde bir alma peýdaly, 10 alma ziýanly. Onu näme etmeli bolýar? Balansda gitmeli bolýar. Dogry dämi? Gatnaşmal her zadyň balansda giderinde şoňa zerurluklar bolýar. Zerurluk diýmek näme diýmek üçin teredin? Şu zat bolmasa bolanok diýen zatlaryň zerurluklaryňyzdyr. Şu bolmasa da bolýar diýen zatlaryň islekleriňizdir. Suw biziň üçin zerurluk şeýlämi? Renkli suwlar biziň üçin renk demedal yani biziň islegimizde üçin üzüm misal üçin zerurlukdur. Näme üçin? Tebigatda orta çykan zatlaryň hemme insanyň zerurlugydyr. Ama üzümden ýasalan zatlar sadece kompot biziň islegimizdir. Zerurlugymyzda kompot içmeden bolýar. Ama üzüm diýmek sen şo yani seredin biz üzüm haçan ýemeli. Gyş ýemelmi, tom ýemelmi? Tom diýmeli. Aslında biziň zerurlugymyz tomuz eken. Biz näme etmedinmi? Biz gyşa mı ýetmezmini? Aslında näme edip zerurluklarymyz ters üpçün edip otur. Pomidory biz gyş ýemelleri aslında. Indi antreklam bolar teplisalara. O aslında tebigatyň garşysynda sen binýadyň bozup oturýar. Yani şu tebigatta bolup geçýän, öz prosesinde bolup geçýän zatlar siziň zerurluklaryňyzdyr. Suw siziň zerurlugyňyz. Indi biziň psikolog merkeziniň zerurlugy bar, birem beden merkeziniň zerurlugy, birem ruh merkeziniň zerurlugy. Üçüniň de merkezi. Yani käbiriňiz diýersiňiz. Beden merkeziniň zerurlugy suw eken. Bolly. Psikolog merkeziniň zerurlugy kitap okumak, bire ýardam etmek, gatnaşmak. Psikolog merkeziniň ruh merkeziniň zerurlugy näme? Şu ikisini balansta gitsen ruh merkeziniň zerurlugy. Şu ikisi balansta bolmaly. Käbirimiz vardır. Ertiden akşama çelli gözellik salonlarından restoranlara çıkamdı. İyidiniz bedeni berdiniz, bedeniz ber. Han psikolog merkez? Han kitap? Han birek-birekle yardamlaşmak? Han birek-birek gollaw etmek? Han birek-birek bir zat öwretmek? Psikolog merkezine veriyor. Han nerede bular? Ya olar hukmanlar. Ha şey dibem näme etdik? Biz bir zady indi näme yerlik tygşysyz ullandyk. Şundur bilýärmi? Ama hemme zadyň öz nemesi bar. Biyolog merkez saglyklly saklamaz. Mähribançylaryň bedeniňiz saglyklly saklan. Beden bolmandan soňra siz bagtyar bolup bilmerdiňiz. Ýöne sizi bagtyar edýän bedeniňiz däldir. Psikolog merkeziň siz bagtyar etjekdir. Ýöne psikolog merkez näme diýär? Beden meniň guralymdyr diýär. Maňa gerekdir beden aýagyny saklawar Yusuf diýär. Dogry dämi? Men sadece adalatly biri bolmak üçin, men mogalim bolmak üçin, men ýardampewer bolmak üçin beden gerek, el gerek, göz gerek, gulak gerek diýär. Onu zaýlama diýär. Onda beden merkezimiz üçin näme etmek eken? Sport bilen meşgullanmaly. Psikolog merkezimiz bilen hem kadaly ýagdaýa getirmeli. Indi mähribançylar biziň asıl temamyz näme hakynda? Erk hakynda, dogry da? Şu erk diýilende 3 tane zat gelen merk, terk, birem berk. Şu üçüni bir arada bol, şu zatlar gerek. Merk bar, terk bar, berk bar. Indi merk diýen zatlar näme bilen? Şonu gaça durmaly. Siziň misal üçin damaryňyzy dıkayan zat
sizin merkinizdir şu. Beden merkezinin merki şu. Doğru değil mi? Psikologların göwherleriňiň için dıkayan zat merkler. Merklerden kaça durmalı. Merklerden kaça durmalı. Ini seredin. Merklerden kaça durmalı eken. Birinci iş, ini seredin. Birinci mi näme bilin? Göwherlerini aýagy saklamaly. Ini diyalog merkezini verukol üçün etmeli. Birem näme etmeli? Psikolog merkezini diyalog merkezini kadaly. Ini näme jek var ya? Hem beden merkezinin hem psikologların merkleri var. Merk diyen zatları hem mäňide umumydyr. Şundan kaça durmaly? Merk diyen zat ilk lezzet berýär, soňra eziýet berýär. Ine mysal üçin goşa durna üçin aýdyn. Çilim çekmeklik ilk lezzet berýär adama. Dogrymy? Soňra da şu eziýet berýär üçin çilimin taşlajak bolýandyr. Näme üçin? Gözü görmän başlady, damarlary dıkanyp başlady. Soň bilýär dostum onu. Merk o. Doğru değil mi? Şoň üçin siziň merkleriniz umumydyr. Merklerden kaça durmaly bolýar. Ini merkler näme diýseňiz, şu zat bar. Merkler ýa-ni göwherleriňizi şu zat bar. Görýän zadyňyz, alýan zadyňyz, isalýan zadyňyz, datýan zadyňyz, eşitýän zadyňyz, elleýän zadyňyz seretap bolýar. Şu siziň merkleriniz boljak. Onda men her bir zat iýmelimi? Men onu her bir zatda her bir sosial mediýadaky zatlar görmelimi? Ýok. Her bir zatdy diňlemelimi? Ýok. Näme üçin? Men ertesi gün damarımy dıkaýan şo. Çünki ondan sonra näme bolýar? Stent goýmaly bolýar. Haýdy beregine goýjak stentem ýok bu wagtda. Hemme ýere stent goýup bolany. Çünki şeýlemi näme cennet. Hemme ýerde goýup bolany. Onuň üçin dıkamaň şo zady. Bedene goýup bolýar, psikolog merkezine goýup bilen dok. Näme sen edi berim. Näme üçin bu dıkamak näme diýsen, mysal üçin käbir çağıçyklar bardyr. İlkin safar yalan sözlerini aglaýandyrlar. Näme üçin? On häzir göwherçikler açykdy, damarçyklar işäpdi. Aglaýar. Käbir ýaşlaram ýüzü gyzarýandyr. Käbirlerde hiç bolmadyk ýallar. Doğru değil mi? Näme üçin? Şu göwher dıkanny bilen okşa. Çünki merkler nämeden elleýän, görýän, datýan, eşitýän zatlaryňdan gaça durmaly. Dogrymy? Indi birem biz näme bar diýdik? Terkler var. Indi seredin bu terklerim taşlamaly bolýar. Terkler hususy bolýar. Indi terkler taşlamak üçin size umumy diýip bilmeýär. Siziň mizaç tipliňizi bilmeli bolýar. Sen haýdy mizaç tipini 2'de değişlimi, 3'e değişlimi, 7'e değişliğini siz bilmesek sizin terklerinizi taşladık bolmaýar. Terkler taşlamaly bolýar. Indi terkler taşlamasaňyz berkler gelmeýär. Indi seredin merkler ilkisi lezzet berýär, soňra eziýet berýär. Indi terkler bara ilk bilen size eziýet berjekdir. Mysal üçin çilim çekýän adam çilimi ilkin taşlajak bolany eziýet çekýär. Näme üçin? Öwrençdi da o. Ýöne soňra bir taşlar, 2-3 ýyl soňra taşlardan soňra lezzet alar. İlki eziýet berýär, soňra lezzet berýän zatlar terkler bolýar. Şonu terk etmeli bolýarsy. Indi ýene bir adam bar, ilkisi lezzet berýär, soňra da lezzet berýär. Indi bu da berkler bolýar. Onu biz näme etmeli bolýar? Berklerimizi başlamaly bolýar, terklerimizi taşlamaly bolýar, merklerden gaça durmaly bolýar. Bizi kamil erkýasiz bu aýda oturan adam näme gerek diýsen, seredin mysal üçin merkinden gaça duran, terkin taşlan, berkinen başlan adam men inanýan gowy ýollaşan tapar gowhunarym taýlary durmuşsa da bagtyar bolsa inanýan. İçinde tipki barmy? Tipki adam Mähri, sana ona şey diýär. Birazcık sorak jogaply gitjek. Sebäbi näme üçin diýsen, kulak bilen eşiten zadyny gözü bilen görse, bular inanýar ýoksa inanmaýarlar. Indi seredin mährde mi adı? Mähri jigim. Halanylmazlyk, istenilmezlik we yekelenmek ýaly ýerlikden gaýgylaryň barmy? Bar. Bar. Indi şu gaýgy bar şu jigimde. Bu bir aýyplat däl, bar mundan. Özgelere özüň gowy gördürmek üçin elinde baryn edýänmi? Edýän. O şonu aýtjak bolýar. Özgelere mümkin özüňe çekmek islegini barmy? Özgeleriň ünsün bir ýere baranda özgeler maňa üns bersin diýen barmy? Şeýle zat barmy? Bar. Mysal sana hiç kim toya barda, hiç kimden äsgeren ok, her kim öz araly gurrunga tutdy. Sen halamaýan. Indi seredin tipkiniň halanylmazlyk, istenilmezlik we yekelenmek ýaly ýerliksiz gaýgy. Yerliksiz gaýgyny özgelere özüň gowy öldürjek elinde bar etmekligi şuundan maşlap terk etmedi. Gyzyklandyran okma. Toya bardın bolly. Senden gyzyklansylar, gyzyklanmasa sen özüň gadyrly gyzyk şey. Ha, bu yeňil ýelip aýyş däldir. Bu näme? Eziýet berjek muňa ilki. İçinden bir zat tutjakdyr. Näme üçin? Lukmanlara mysal üçin derman mersele ştaňy sürdüýse,
Sürýändirsiň doktoryň ýanyna ylgap mogoly doktor ütdiýär, näme diýen doktor näme diýer? Gowy peýda edýär. Idir şonuň ýaly 21 gün şunu agram bolsa ýerine getirmeli bolýar. İkincisi özümiň özgöler esasynda, bak özümiň özgöler esasynda ýakynlarym tarapyndan alynylýanlygymy, oýnanylýanlygymy duýýanmy? Duýýan. Seni oýnaýanam ýok, seni ýokdur. Şonu şu günden başlap, şonu terk et. Ýok onu ýalda. Sen şeýle duýýanlyrsyň şonu. Ha, inime ýagşy niýetli insanlar iki topara bölmelidir ýani. Men sana ýagşy niýetli insanlaryň gurrugyna aýdan, hiç kim sen oýnanok, hiç kim sen ullananok, sen soňra şeýle duýýan. Şu zadyň aýyr, şu zat ýalan ýok şu zat. Senin içinde bir neme var. Seni oýnap oturan bir mehanizma var. Şu mehanizmaň edýän oýny bu. Sen şu adam inandyranok, sen maňa inanman otyş. Şu at şoň içinde Sen tencer şoňa it diýip at berdir, it. Aslında men onu it diýip at berir. It ol ýani ýöne sana şey diýip otyp. Sana ýok onu ýalda. Ýok. Şunu sen fark et. Sen aýdýanna bak şunu ýalda ýok. Sen duýýan adyň ýok, hiç kim sen oýnanok. Ha, men ýagşy niýetli adamdan gurrun edýändir. Sen şu ýagşy niýetlilerdenim käde ýany ýollaşyňa da oýnaýan. Men oýnajak bolýan, meni ullanyňyz diýip ejeňe de diýýän sen meni. Wagtyny ullanyňyz diýip. Şonu terk etmen. Haçan ertiden başlap da şuun başlama. Erti iş edilen yok diýin. Tarihte erti iş eden yok. Diňe şuun edipdirler. Aşak gowurýarlaryma iyi çykmaklygy. Bak aşak gowurýan iyi çykmaklygy. Aýtdylar. Özgöler razy etmek üçin yaranmaklygy. Aha. Özgöler tarafından deruluk duyulayan biri olmaklığı bugünden başlayıp terk etmeli. İlk öz bekfidin olmalı sende. Şu öz sen bir yere barandış, almayan da var, yük özünü iten efendim. Şundan başlayıp. Men hiç bilmiyorum. Şu sana peyda verecek. Men sana hemme tipe diyemek, sana diyendirim bunu. Ertesi gün hemen yeki kahveler vardır, bölüşmeyeyim. Sen bölüşmeli. Hani sual ya, men şunam, hani hemme çağamı yetiresim öyle. Geçen sefer şutayda su durum sana için kabinette. Ona sonra bir tipik näme diýdim maňa? Mogolim su alyp bilerim diýdim. Bu alyp bilerdim diýdim. Näme su aldy da şey diýdi. Kim su şek diýdi. Elinden su aldım, bar geçýärine diýdim. Sana verdim ha men onu. Doğrudanmy? Näme çek öyle öz bekfidini, özgölen bekfidinden öňe sürýär. Diýim şolar ben diýen etmeňe etmeseňem ben bu aýda otanlardan boş aýdan taň. Yani edip bilemek diýen bolsaňyz bir günne däl bu bir günne şunu aýryp bolýan malaýdy, öýkölekligi, bahyllygy, görüpligi, gaharjanlygy bir günne söküp şu kostyum çykaran ýa çykaryp bolýan bolaýdy. Bolanok 24 ýylda boldyňyz. Indi siz şonu aýyrmak üçin men size 21 günlük paket berýän. Şu men aýdýan zatdan bu olaňyzdan durmuşa geçirmäňden soň siz boş maglumatly çykyp gidin şu mahal. 21 gün barlak gören, 21 gün. Kitap okawatyň, joran ele gel palanlara gidip geleyle. Yoktu. Yok. Kitaba kavatin. Sen özbek biydin. Erti tiğnağın var. İşin var. Düşünür bilen? Düşündüm. Gerek yoktu. Yok diye ben başarım var. 21 gün.